Dostlar, hemen salam, habarsız qalma gepleşimizin 339. bölümüne, yani YouTube'da eng stabilni gepleşimiz, eng stabilni kanalların biri Media Temanın habarsız qalma gepleşiminin 339. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, biliyorsunuz bu gepleşimin yazısı häzirki wagtda Lewapda geçirip dur ve Jahana Seyrana, yani Türkmenistan'da en ulu turistik kampanyaların biri, en önemli turistik kampanyaların biri Jahana Seyrana. Kiçirecik reklam edeyim ben şutayım. Şonun zdaniyasında bizim Media Temanın ofisi var ve yeni bir zat dostlar Jahana Seyrana'nın filiali. Men injiklerimin biri, yani menin en payım var şutaydı. Yani bizim özümlük deytem yanlışman Umit Viza Merkezine Arkayın viza teması boyunca yüzlerini vermeli ve şuları yal bir zat häzirki wagtda imini Dubay'ın vizası qatı amatlı ve qatı ansat ve qatı çalt şekilde alınyandır. 3 günde Dubay'ın viza meselelerdir. Tak şu Arkayın yüzlerini verin. Dubai deydi, Özbekistan deydi, Rusya deydi. Bilemokta bir giden vizalar var. Arkayın yüzlerini vermeliyim. Vietnam, tam, bu arkayın yüzlerini verin. Dostlar, biliyorsunuz Halipa, Eğirt Halipa diyeyin. Has doğrusu Nur Muhammed Meredov, yani il arasında Nur Kasoy deyip tanılyatı. Yani Nur Kasoy deyilende, даже Orslarım deyin, Türkmen Orslarımızı mı tanıya da, yani Türkmen Orslarımız deyin, Türkmenistan'daki Orslarımızı mı tanıya da Nur Kasoy deyin de. Ve Nur Muhammed Meredov'un oğlu var, Didar Muhammed. Olamaydım ait köpeğiniz tanıyansınız. Şoň bilen täze show formatda gepleşik kurdamakçı. Şoňa soralygyňyz bar bolsa, hökman suratda gepleşiň aşağında arasında yazıp geçin. Men olsa täzeliklere başlayın. Klip täzeliklerine başlaýas Halipa, Bahar Hojaýewa ve Hojaş. Klipin adı Ömür. Klip AI arkalı işleptir. AI'nin üstü bilen işleptirler. AI'nin klipleri, yani multiarşını düşündüğünüzde animasiyalı klipler özünüz görürsünüz, baka verirsiniz. Yeni bir klipimiz Aladdin Doğulun Gün. Bu klipte Masofkan Aladdin qow edip çemleptir. Berekellah, qow. Doğulun günün bilen, doğulun günün bilen, doğulun günün, doğulun günün. Yeni bir klip täzeligimiz Ahmet Şahat'tan Afrodita. Ahmet'e men üns berýän, Ahmet Aydym Goway diýen, Aydymlaryň köpüsine men bilişime göre özi işleýär. Hemmesini men köpüsini Ahmet'iň özi işleýär. Ýöne Ahmet kliplerinde gaty ulakan problema. Şu klipiň gaty sada, gaty prostoy klip. Yani ya klipmakerlarında, yani klip işleýän olanlarda problema var, ya da sen klibi hiç çykda jedesin gelen ok çykdy. Mende Türkmende bir nakıl var da kesmesen ganan o. Напишу тебе İnniki klip täzeligimiz täze aydymça olanlardan çeha ve maksat. Kuysayan şuun seni öňkü dönmeter. Sen gel ýanymda ýüregim geter. Gel seni söýänni yalan sözlü. Maňa diňe seni görmegem yeter. Dostlar, bu hepde klip täzeliklerimiz az, ýöne jan ses täzeliklerine gelýär. Jan ses täzeliklerinde Bilbil gelincemizden, yani bilbil sesimizden täze iksan zapis dinleyen lezzet alın. Aşk ölünün ördüğü aşkında sayrasa sayrasın dilim cemal nurana ayaraşa. Yeni bir can ses täzeligimiz Halkaydym ta, bilýäňiz men Halkaydym diýsem gowy görýän, Han Pehliwanowdan hasam gowy görýän Halkaydym. Wagşeýdi oglum ýetişipdim, kemem ala. Dostlar, sizin dikkatinize yeni bir Halkaydym hödürläýin Hemra Recep Geyme Garany. Umar alev etbeni, dökme yaşını.
Gülay filmin fingeyinne qarali Can ses täzeliklerimizin soňkusy Kakış Orazman Medov bağlam. Şuýda sizin pikiriňizi berek dostlar. Kakış bilen täze show ýagny can sesde we interview formatda gepleşip gurnatym gelýär. Men sebäbi Kakışyň aýdysyny gatygy görýän. Sizin üçin Kakış bilen gepleşip gurnasak gyzyklymy? Tesirlerde belläň. Suydurgan şaykana ya fadolli bağlam dinletinel kulli tümmenilli MP3 täzeliklerimize geçmedimizden ozal Ferhat Jumayev'dan täzelik konsert täzeligi. Nesip bolsa dekabrın 30-na Ferhat Jumayev konsert berýär dostlar. Ve men pikirimçe Ferhat Jumayev'in dinleyijiler üçin gatgy bir täzelik täzeligi öň ýanynda Ferhat'tan hani padarka diýsegen bolar. Merhaban dostlar. Biz sizi dekabr ayının 30'unu paytahtymyzdaky Türkmenistan Kine Konsert Merkezinde geçirilecek show konsertine çağırýarlar. MP3 täzeliklerini başlaýar hip-hop dünýäsi bilen. Citizen, Täze 100, Swizy 347, Paştyl. Hani freestyle'da. Bu aydymy men pikirimçe arasda hip-hop dinleýär. Sebäbi daşyndan dinleýänler, daşyndan rap dinleýänler, ýagny rap bilen has ýakyndan tanyş däl dinleyijiler bu aýdymy dinläp bilmez we manasyny düşünmezmik diýip pikir edýän. Şükretim pazar, qaynap tu qazan, yanıp düşeyen saza, qarışya bazar, tımırtıp yukarı düşemce qaşak, tımır, siyici, bilen o kaşak. Emin Rasaýanyň dinleyijileri üçin Emin'in täzelik Knockout. Dinle pire berme out, şansın yok knock out. Geldik çekil, qırağa depil, yere girersin gepele tepil. Taktik atayın aynı panda, gücün yetmer ikinci raunda. Kelleti kaynadı, kanadı dondu, işte açık. Göz ağamyň dinleyijileri, fanlary sizin üçin Juma Murat Kasymov'dan täzece aýdym geleceksin. Yandı bağırın kömür kimin Bölüge batı demir kimin Ben de barın geleceksin Bir de aldamar TikTok täzeliklerine başlaýar Ferhat Jumayev bilen. Ferhat Jumayev TikTok sahypasynda täze aýdymdan bölek diýsem ýalňyşmyň video şeklinde paýlaşypdyr we gatygy bolupdyr. Men pikirim bilemok. Sizden soraýan has dogry. Bu ýürite gyska video TikTok, Instagram üçinmi ýa-da bir klipiň bölegimi tesirlerde belläň bilýäniňiz bar bolsa. Gonsi kimin şu yerde bezedeli Sanamazını belli Bezinki seygidel Gonsi kimin şu yerde bezedeli Yeni bir TikTok täzelimiz gatygy täzeliklerin biri Laçyn Mammedowyň sahypasyndan Laçyn Mammedow yeni canly sesde täze aýdym paýlaşdy we şulary alberdadyn terdim Laçyn Mammedow aýdym paýlaşsa şu konkretni şekilde tutya sahypasyna girip gördüm şusu gidip 200 000'den geçipdir beýlekler 800 000 dinlenme we yine bir 600 000 prosmotr ay şeýdip 400 000 500 000 milyon bardymy ýok men sermedim ýöne gatygy prosmotrlar ýagny diýjek goýlan Laçyn Mammedow ýitenok berekeli Laçyn Mammedow gatygy şekilde işleýär. Akvalyma tersi urelli Sen bir yana men bir yana taşlady Dostynany düşman gülli Bir de aldamar Indi gelýär iň gowy şakasyňyz. Meňem iň gowy şakasyň pikirimçe siziň hem iň gowy şakasyňyz. Näme üçin sebäbi bize çağlyk, ýaşlyk duýgusyny ýatlaýan, nostalgiýa duýgusyny ýatlaýan şakasyňyz, könelleri ýatlaýan şakasyňy Mährip Pirulyeva, sen bolmasaň. Emma kıyınçılıklı akvalın her bir ömrüme Ya da ömürdün sen soğuk kışımı Sen dolmasan ağlayar yüreğim darin Sen dolmasan Yeni bir könelleri ýatlaýan Unit B feat grupa Paytaht. Senem nazırgap şezilledip seyredýär Ana şol gözlerim yine meni eredýär
Gal yanımda bolmadama Gal yerimden seret hala Koy ellerim ellerime Bakayım ol gözlerime Bir de aldamar Dostlar, indi gelýär sizin goýuran şakajyklaryňyzyň biri tesirleri okal şakajygyna we geçenki bölümde birinji tesiri ýazyp berekella sözüne laýyk bolan dostumuz Filap Pelvanow. Men birinji diýipdir. Filap berekella. Diňeňe. Tesirlerimizin innikisi Ataşka İşan. Şu gedega men birinji işiňize üstünlük malades Jumamurat Kasymow bilen haçan gepleşip diýär. Şu gedek sen birinji däl, şu gedek sen ikinji bolupsyň, nesip bolsa belki bu bölümde, belki inniki bölümlerde birinji bolarsyň we Jumamurat Kasymow bilen haçan gepleşik diýip soraňa şeýle jogap bereýin. Men Jumamurat aga bilen arada görüşdüm, TikTok'ta da paýlaşdym, sözüni aldım. Nesip bolsa gyşda şo Jan Fest'te siziň iň goýuran nostalgiýa aýdymlaryňyzy aýtdyryn diýip umytda. Ýakynda ýene de men Jumamurat aga bilen habarlaşan we gepleşik gurnarys inşallah. Ahlas Pullaýew şeýle diýär. Belarusiya, Grodno şäherinden okuyan Yuridin talyplarının adyna salam aleykum diýär. Wa aleykum essalam bize de bizden toýst diňe mezitimizde bütün Türkmenistanyň dünýä türkmenlerine ullakan salam. Serdar Salyhow. Rozik sana diňe üstünlük arzu edýände Serdarjan köp sag bol, minnetdar. Ýöne innikide nesip etse adymy Rozmurat diýip tutsaň hasam şat bolarym. Minnetdar. Unklom yani adı näbelli? Salam aleykum iz России моему туркменскому народу диал. Ва алейкум ассалам. Мезатымы Ижейц Нур. Этот выпуск должен быть не 238 серии, а 38 серии. Розик, ты ошибся, брат. Мы смотрим каждую неделю, как будто это сериал. Брат, не делай так, удачи всем мне. Unklom adyňa näbelli dostum. Minnetdarna şeýdip her bölümi otyda görýän we her diýen sözüme de ünsert nesert ýalňyşym ýüze çykarypsyň. Aslında ýalňyşmaýan adam ýok, o men 338 diýjegme 238 diýipdim. Bulam 339 bölüm. Sag ol minnetdar tesiriň üçin we şeýlelik bilen tesirleri jemleýär. Dostlar, şeýlelik bilen gepleşigimiziň soňuna geldik. Men bilemok gepleşiň dowam boýunça şu törekde bir itwa üýrüp du bilemok sesi gelýärmi ýok, müşahede edýärmi ýok. Eger müşahede edýän bolsam, kategoriýany dälsiňiz diýip umyt edýär sebäbi. Itde näme edip bilýärmi? Şolar ýaljak dostlar. Bu gepleşikde iň halan ýeriňiz, ýagny iň halan täzeliňiz haýsy bolsa tesirlerde belläp geçersiňiz. Like basmadyk bolsaňyz like, galandatlarmy öwrüp durmaň, özüňiz mendenim gowy bilýänsiňiz. Her bölümde men däl bolsa da altyňy aýtyp geçýärdi. Ve iň esasy zat näme dostlar? Elbetde özüňize gowja serdiň. Inniki bölümlerde görüşýänçäk, hoş, sag bolun. Sen zapsa girdin. Ez gözel diye prическаны oran. Dostlar, şunu spesial taxtın arkasına koyan. Bu karoçu gurodan wagt ýalňyş gurodyp turun üstvermäpdir. Bulam şeýip çykypdy, indi düzet bolan o karoçu. Bunu düzetmek üçin ýöretip prическаны ortman aýtmaly. Ola maňa görä däl karoçu. Gideli. Reskisyonka nedelik çotki kak balorun esasat näme? Täzelikleri gydyň size bermek. Otur ber, jen. Ekran özüňe seretdir. Ýazgysyny geçip dur. Dostlar, yine bir halkaydym size hödür. Yine hödürläýin Hacı nerden çıktı? Kemrar Recep fa. İzin çakydyň öz aýdady. Ine menden sorasaň, napример, ene dinleýän dip. Ýazýan sözleri manyly, konkretni, Mahtum Gulunyň goşgularyndan alýan ýerleri bar. No, meni dinlemem. Näçe? Men formadım däl, bap şey. Bana hem aýdym däl, içinden saýlam aýdymlarym dinleýän. Men sana bir daýdym. Ты чё такое? Это не рэп. Взаимопонимание, связь diýilär. Real näçinji ýylyň açman medosy da? Indi tesvirler. Gitdikmi? Ataşka Aysan diýär. Ataşka İşan. Seret, şo temany ýapmazynyň emblemany ýapýan sebäbi bu ýene bazadan däl. Emblema şerit ýapyp çygyp Kofe, energiya. No. Baza indi sasiýada bize o. Polny. Goňşy indi tim boli baza aparat edip bolmaz. Baza lewapdylar, esasan türkmen awatdaky ýaşaýanlar has düşünendir baza näme diýende.
kafeyni var baza deyip, olam gözelin ağasınki, yani gözelin ağası şu kafeynin uçrizitçilerinin biri. Şey deyse kaat doğru olur, sebebi beylik olanlar hem görüp birden kahır etmeliler, düşünsün. 3 oğlan bolup, bazan yöre diyorlar, şeyle diyorlar. Tezi location'dan bizim Edil Umit Viza'nın aşağında, yani Elitü'de merkezinde. Karoç, sahne arkasına bärini koşup geçip oturun. Just mini reklamada hayrat edin.